Libap vilayetinin Türkmenabad Sayet Kerki aralığındaki avtomagistralda ulo sürücülerinin tizligine gözegçilik ediyen täze video foto radar kameralarının onlarçası oturduldu. Adatlyk radiosunun bu barada habar berýän Libaply habarçysy bu radar kameraların bir ay ozal işläp başlandygyny we şondan bäri raýatlaryň öýlerine jerime kagyzlarynyň ýygyderli gelip gowuşýandygyny aýdýar. Bu avtomagistralın uzunluğu ortaça 400 kilometr bolup bu aralykda 80 çemesi video foto radar kamera oturdulupdyr. Olar ýoluň gyralarynda yerleşdirilen ortaça 1 metr 20 santimetr belentlikdäki demir sütünleriň ýokarsyna aýna gutulara gurnalypdyr. Bular bir ay bäri test rejiminde işleýärdi. Bir aýyň dowamında ruhsat berilýän tizlikden ýokary tizlikde süren sürüjülere ýygyderli jerime kagyzlary gelip gowuşýar diýip gizlilik şertine söhbetdeş olan habarçy 24-nji iýulda gurrun berdi. Ol vilayet polisiýa müdürlüğiniň anonimlik şertinde söhbetdeş olan işgärlerine salgylanyp, soňky hepdelerde sürüjüleriň öýlerine iýerilen şeýle jerimelerin sanynyň müňler çödügini hem aýtdy. Bu jerime kagyzy Türkmen Poçtanyň üssü bilen iýerilýär. Bular gazet jurnallaryň öýlere getirilişinden tas 20 esse tiz öýe getirilýär diýip habarçy bu jerimeleri tölen ulug sürüjüleriniň ençemesine salgylanyp aýtdy. Onuň sözüne görä bu radar kameralary esasında ýol hereketiniň düzgünlerini bozandygy keskitlenen ulug sürüjülerine adatdakysyndan 10 esse ýokary jerime töledilýär. Öň bu ýolda ýokary tizlik 60 görkezlen bolsa, ulug sürüjüsü 80-110 aralygyndaky tizlikde radara düşse, onda oňa 150 manat pul jerimesi salynýardy. Häzir sürüjüler şu tizlige 1500 manat jerime tölemeli bolýarlar. Jerimeni 30 gün içinde tölemeseň geçirilen her gün üçün jerime muktary artýar diýip habarçy bellidi. Onuň aýtmagyna görä sürüjü jerimeni bir ay içinde tölemese, onda onuň muktary 100 göterim ýokarlanýar. Adamlar şondan soňra da jerimeni tölemese, olaryň işi kadyýete geçirilýär. Sürüjiniň ulogy jerime duralgysyna yerleşdirilýär. Şondan soň olar jerimeniň ençeme essesini tölemeli bolýarlar. Habarçymyz bilen söhbetdeş olan vilayet polisiýa müdürlüğiniň işgärleriniň tasdiklamagyna görä, bu kameralar arkaly ýol polisiýasynyň sanyny azaltmak we döwlete gelýän girdejini artdyrmak gözeňünde tutulýar. Video foto radarlar canly ýol polisiýasynyň bir ýylda ýazýan jerimesini bir aýda ýazga aldy. Munyň netijesinde döwlete uly girdeji geldi. Öň avtomagistralda durup tizligi gözegçilik edýän ýüzlerçe polisiýa işgärini bu ýoldan aýyrdylar diýip habarçy polisiýa işgärleriniň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Polisiýa işgärleriniň sözüne görä häzirki wagtda müňlerçe polisiýa işgärini işinden boşatmak barada vilayet polisiýa müdürlügi derejesinde maslahat edilip, işinden gitjek ýol inspektorlarynyň sanawy taýýarlanýar. Polisiýa işgärleriniň başga iş berilmeden işinden boşadyljakdygy, häzirki işgärleriň diňe 10%-iniň işinde galjakdygy aýdylýar. Olar postlarda durýan we ştablarda oturýanlar bolup, bu işgärler ýokary bilimliler bolar. Häzirki wagtda ýol polisiýasynyň işgärleri alasarlyk ýagdaýda diýip habarçy bellidi. Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş olan yerli ýaşaýjylaryň ençemesi avtomagistralda ýokary tizlikde ulug sürýän sürüjüleriň azaljakdygyny aýdyp, radar kameralaryň oturdulmagyny gowy garşy alandyklaryny aýdýarlar. Şol bir wagtda olar bu ýoldaky noksanlyklaryň şol sanda çukurlaryň we jaýryklaryň bejerilmeýändigine ünsü çekip, bu babatda döwlet tarapyndan hiç ýyly taýýarla edilmeýändigini belleýärler. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Libap vilayet häkimliginden we polisiýa müdürlüginden kommentari alyp bilmedi.